Lewap welaýatynyň çägindäki paxtanyň çigidini täzeden isleýän Türkmenabadyň ýag zawody eýýäm 3 aý töwereg wagtdan bäri islemeýär. Onuň 250 guly işgärine hem täkme taky tölenmeýär. Azatlyň ygtybarly çeşmeleri ýurduň iň iri ýag zawodlarynyň biriniň işiniň togtap galmagyna çygymal ýetmezçiliginiň sebäp bolandygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň Gaza Önümçiligi Birleşigine degişli Türkmenabadyň ýag zawodynyň işi Tomsun başyndan bäri togtadyldy. Zawodyň 320 töweregi işgäriniň 250-sini töleksiz zähmet ruhsatyna uğratdylar. Häzirki wagtda sakçy şeýle-de zawodyň gündelik iş tertibini üpçün edýän hünärmenleriň, ustalaryň diňe 70 töweregi işledilýär. Diýip bu zawodyň işçileriniň biri anonimlik şertinde 11 awgustda gurrun berdi. Ol mezburi töleksiz ruhsata iwerilen işgärler mewsümleýän işgärler däldigini aýtdy. Şeýle-de zawodyň işiniň togtap galmagynyň sebäbini zerur bolan paxta çigidiniň ýoklugy bilen düşündirdi. Çigit gutardy, çygmal ýok. Iýulyň aýaklaryna welaýatyň etraplaryndan 250 tonna paxta çigidini toplap getirdiler. 3 güniň dowamında öndürilen ýagy ýörite, çelekli ulaglar bilen desine ahal welaýatyna ekitdiler. Diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýetini aýan etmezligi soran söhbetleşmez belledi. Ol onsuz hem ýurtdaky ýiti ykdysady çökgünniň azyk etmezçiliginiň arasynda 3 aýlap zähmet hakyny alyp bilmän juda kösenýändiklerini hem sözüne goşdy. Ýolbaşçylar 25 awgustdan başlap töleksiz zähmet ruhsatyna uğradylan işgärleri täzeden işe çykarjakdyklaryny aýdýarlar. Paxta ýygy mövsüminiň başlanmagy bilen sentýabryň 15 we 25-i aralygynda zawodyň işini täzeden ýola goýmak meýilleşdirilýär. Diýip söhbetleşmez nyktady. Ol ozalky ýyllarda zawodyň işiniň kadyly bolandygyny, emma soňky bir näçe ýyldan bäri paxta çigidiniň ýetmezçiligi sebäpli zawodyň işiniň dolu togtadylýan ýagdaýlarynyň ýygyjamlaşýandygyny hem aýtdy. 1990-njy ýyllaryň aýaklarynda we 2000-njy ýyllarda bu zawodda gündelik 150-200 tonna paxtanyň çigidi işlenýärdi. Indi bolsa Sewidiň iň iri zawodundan diňe bir boş at galdy. Ol ne önüm öndürýär, ne de işgärleriniň zähmet hakyny tölep bilýär. Diýip bu zawodda onurça ýyl bäri zähmet çekýändigini aýdýan söhbetleşmez belledi. Azatlyk emeli gelen ýagdaýlar barada Türkmenabadyň ýag zawodynyň özünden resmi kommentariýa alyp bilmedi. Habarçylarymyz we çeşmelerimiz soňky döwürde ýyllaryň gurak gelmegi, şeýle-de owu hojuluk pudugyndaky dowam edýän meseleler, şol sanda suw ýetmezçiligi Sewidiň ekrançylyk meýdanlaryna uly ziýan ýetirendigini aýdýarlar. Bu ağırlykda Sewitdäki iri ýag kärhanasynyň öz işini togtatmagy bilen yerli ilatyň arasynda meşhurlygy eýe bolan paxta ýagy hem satywdan aýryldy. Yerli çeşmelerimiziň maglumatyna görä, paxta ýagy ilaty degislilikde arzan bahadan berilýän paýok paýyndan, şeýle-de bazarlaryň we hususy dükanlaryň tekçelerinden hem doly ýitirim bolupdyr. Türkmenistandaky dowam edýän ýiti ykdysady krizisi, azyk kıtçylygyny we gymmatçylygyny boyun almaýan türkmen häkimetleri we media teristleri Lewapda yerli paxta ýagynyň eýýäm ençimi aý bäri paýlanmaýandygyna hem düşündürüs bermeýärler. Azatlyk radiosu häkimetleriň ýurdun owu hojuluk pudugynda ýol berýän kemçilikleri, daýhanlaryň dökün tehnika we suw ýetmezçilikleri barada ýygyderli habar berýär. Türkmen hökümetiniň tanqidçilari paxtaçylykda mezburi zähmetiň giňden ulanylýandygyny, adamlaryň uzypsyz pul üçin Tomsun yssyk howasynda we kış aýlarynda hem meýdana çykyp paxta ýygmaga mezbur bolýandygyny aýdýarlar. Şu ýyl Türkmenistan 580 000 hektar meýdana gowaça ekip 1 250 000 tonna paxta hasylyny öndürmegi göz öňünde tutýar.